On ýedilenji jelese terjimeýi Kuranymyzdan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wesselamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Kurany Kerimiň terjimesinden gelip ýetdik 57-nji aýat Sure-i Bakaradan. Gürrüň Musa aleýhissalamyň kowmunyň geçen ýagdaýlary. Biziň pygamberimiz bilen Musa aleýhissalamyň arasy 4000 ýylla bar diýýär. Osam şo zamandaky bolan nygmatlary, edilen haýyrlary, edilen sylaglary ol bir ýehudileri ke pygamberimiziň wagtynda Medine-i Munewwerde ýaşap ýalle, şolara Hudaý Taala nygmat edip, sylag edip, hormat edip ýatlap dur. Geçenki jeleselerde şuň üstünde gürrüň geçdi ki hop ol bir iki-üç ýyl müňda mundan öň geçen zat. Şol hamana bir 3000 ýyl, 3500 ýyl, 4000 ýyl şu aňyrda bolan nygmatlary şu wagtky mesihili ýa ýehudileri ki Medine Munewwerde ýaşap ýärler, bulara nygmat diýip, sylag diýip, hormat diýip, bulary ýatlamaklygyň näme manasy bar? Nygmaty ola görüpdirler, keýpi ola görüpdirler, sylagy ola görüpdirler, hormaty ola görüpdirler. 3000 ýyl, 3500 ýyl aňyrdaky bolup geçen zada şytadaky ýehudileriki Medine Munewwerede pygamber wagtynda ýaşap gelip ýärler, hop, bulara-da näme üçin Hudaý taşlady minnet edip aýtýar. Näme diýip nygmat edip aýtýar. Näme diýip ybrat almaly diýip şolara bar ahym şony ýadaber edipdir. Gürrüň şuň üstüne geçenki jelesede gürrüň geçdi awada şu wagt biz gowy türkmen. Biz türkmeniň taryhy bar. Onsoň şu geçen taryhymyza biz yftihar etýäs. Döwleti Osmany diýýäs, falan döwlet diýýäs, hamana, Ärtogrul diýýäs, holasa, Soltan Osman diýýäs, ýene bir zat diýýäs. Şolaň sylaglaryny, şolaň eden edermenliklerini, şolara edilen sylaglar, hormatlar şu günki bize-de yftihar dämi? Şu wagt biz-de şoňa buýsanýas dämi? Olar-da şu zamanda öz geçenlerine buýsanýarlarmyşdy. Bizde şeýle boldy, Töwrat kitap berildi, bizi Musa pygamber berildi, Ferownyň elinden biz nejat berildi, Ferowny gark edildi, ha, bizi suwdan nejat berildi, şu parym bir daş urlanda, bize on iki däne çeşme açyldy, şu parym bir özlerine sylag-hormat han bir gaýylmyşjyklar ke nahnu ebnaullahi we ehibbahu diýdiler diýýär. Ki biz Hudaýtagalaň oglan-uşagynyň hökmünde diýdiler diýýär. Allatagalanyň eý dostlary ýalak biz diýipdirler. Onsoň Rabbimiz Allah tebarek we taala şo geçenleň nygmatlaryny şo derekli ştada näme etýär diýip şolary ýatlaýar kewede siz şu günki gün şolary buýsanyp kesipýärdiňiz şo nygmatlary ki siz şol nygmat bilip özüňiz yftyhar bilip sylag bilip hormat bilip ýatlaýarsyňyz şo nygmatlary siziň geçenleňiz näşükürlik etdile şo zamandaky pygamber näşükürlik etdile bu günki güne bu pygamber siziň araňyza gelip dur muňa-da näşükürlik etseňiz başyňyza şije belalar geljek diýip ýadap edildi. Onsoň bi indi biziň pygambermizden-de bärde 1500 ogul ýyl-da geçigildi-indi. 1441 datlyla geçigil şu wagt. Hop, indi bu dessan eke pygam Hudaý Tagalanyň pak kelamynda dessan bolup galypdyr. Şu dessanlardan bize näme peýda bar? Hop, bir wagt bolup geçen gürrüň-da. Şony Allah tebarek we taala muhtelef aýatlarda Kuranda açyklap aýdypdyr. Näme diýýär? Ahyryn aýy sure Ýusuf aleýhissalam okaýsaňyz, Lekad kâne fî kasasihim ibretun li ulil albâb, mâ kâne hadîsen yufterâ, mâ kâne hadîsen yufterâ, lekad kâne fî kasasihim gatdan şol geçenliňki pygamberleň dessanlarynda ibretun li ulil albâb ybrat bar diýýär. Pent bar, nesihat bar. Mâ kâne hadîsen yuftera. Bir geler-geçer gürrüň däl diýýär. Welakin tasdikallezî beýne ýedeýhi we huda we rahme. Şulaň dessanlarynda, pygamberleň dessanlarynda hedaýat bar, rahmat bar diýýär. Onsoň şu dessanlary Allah tebarek we teala goýupdyr öz pak kelamynda dessan şekilinde. Şular näme bar? Şularda bize hedaýat bar. Ýagny biz beşer diýip näme? Biz özümizi bir ynsan, şolar ýaly ynsan bilsek, şolaň eden ýagdaýlaryny Biz-de etsek şeýle zat başymyza geljek diýip barýak şunda bize ulakam bir ders bar ýagny eger şo duýga biz gelibilsek. Ýa Sure Enbiýada şu günki gün öz döwrümde okyp barýarkam on ýedilenji paraň baş şagynda Allah Taala näme diýýär? Lekad enzelna ileýkum kitaben fihi zikrukum efela taqilun diýýär Allah Taala. Lekad enzelna ileýkum kitaba Eý ümmeti Muhammed gatdan biz siz üçin bir kitaby inderdik Fihi zikrukum, şu Kuranda siziň mesalyňyz bar diýýär Allah Tagala bize. Efela ta'kilun, akyl etmeýäňiz diýýär. Ýagny her adamyň amalyna görä, etigadyna görä, duýgusyna görä, alyp barýan sürgünine görä, şol adamyň mesaly şu Kuranda bar diýýär Hudaý Tagala. Öz mesalyň Kuranda aýlanyp-da tapmaklyk gerek. Ki men haýsy biri şoň? Namaz okymaýanyň hakynda Kuranda gelipdir. Namaz okaýanyň hakynda gelipdir. Hijap raýat etmeýänleň hakynda gelipdir. Hijap raýat etýänleň hakynda gelipdir. Sünnet raýat etmeýänleň hakynda gelipdir. Sünnet raýat etýänleň hakynda gelipdir. Mirasa dogry durýanlaň hakynda gelipdir. Mirasa dogry durmaýanlaň hakynda gelipdir. Nagadar-ha iman-etigatlar ki, şerigata görä diýýär, olaň-da hakynda gelipdir. Iman-etigat dogry adamlaň-da hakynda gelipdir. Ha, oglan guşagy gawy adamlaryň hakynda gelipdir. Oglan guşagy telek adamlaryň hakynda gelipdir. Muhtelif dessanlar illa maşallah şu Kuranda geligli, biz hem öz hekatymyzy, öz dessanymyzy şu Kurandan tapmaklygymyz gerek. Taki näme, biz hem öz endazamyzy, gadyr-gyýmatymyzy Allah Tagalaň ýanynda biler ýaly. Wagty şu aýaty öňde bir hudaýlykly adam okaýanda, Onsoň Hudaý Tagala, Fihi zikrukum, siziň mesalyňyz bar şu Kuranda diýip aýdanda, ýaňky adam gaty gaýra galypdyr diýýär. Nirde okaýanym ýadyma düşenok, ýöne bir metlep okadym, bir hudaýlykly adam özüni Kurandan gözleýär onsoň. Men haýsy biri diýýär-de. Muhtelif at sabikunlaryň hakynda barýar, ashaby ýemin diýýär, o diýýär, bu diýýär, muhtelif jemaatlar Kuranda Hudaý Tagala aýdypdyr, şularyň her gaýsyny derňäp, derňäp, derňäp ahyr Sure-i Tobada eger aýaty dilime gelse, şo tada Allah tebarek we taala bir jamata aýtýar-da, Halatu amelan salihan we amelu we ahara seýýe diýýär-de. Nagada adamlar bar, gowy işleri-de etýänler, ýene günäkärçilik-de şolarda bolýar diýýär-de. Asallahu en ýetube aleýhim. Umyt bar, Allah şolara öz rahmaty bilen dolansyn diýipdir-de. Onsoň şol aýata barmak bolsa diýip, men-ä şolaň jümlesinden diýipdir-de. Gowy işim-de bar, Telek işinde ba, Hudaýyň aýtýanyny bolup hem bilemak, boljakda bolup başynagaý ady aýagym aýagym taýýan ýerde ba, ýöne men şulaň jümlesinden Asallahu en ýetube aleýhim, umytda Allah Taala şol adamlary rahmaty bilen dolansyn diýýär da. Umytda Hudaý Taala biz hem şolaň jümlesinden etsin. Sen ýaşuly saçyp gel aga. Geç şu ortak gel, şu ortak gel. Sen arkaň bermän ýer başla. Hä, berekella. Aja sen, gadymkyja jaýyň özi. Sag bol. Hop, baraýyn indi aýatyň terjimesine. Öňçe okymasyn okyp bereýin. Wa-zallalna aleýkumul gamama wa anzalna aleýkumul manna was-salwa. Kulu min taýýibati ma razaknakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum ýazlimun. Rabbymyz Allah tebarek we taala ştaly ýehudilere Şo Musa aleýhissalam wagtyndaky ýehudilere nygmaty bulara-da hitap edip aýtýar, Wazallalna aleýkumul gamam. Biz siziň depäňize buldy kelew etdik diýýär. Bult kelew bolupdyr şolara. Başga, Wanzalna aleýkumul menne wes-selwa. Depäňize men iberdik, selwa iberdik. Kulu min taýýibati ma razaknakum. Alyň, iýiň, içiň diýip aýtdyk. Ýöne siz näme etdiňiz? Zulum etdiňiz özüňize diýýär. Gürrüň nämäň üstüne? Musa aleýhissalamyň gowmy ke şol Fir'unynyň elinden barha nejat tapýar, Geptile diýýärdi ola. Äsli Musa aleýhissalamyň gowmyň sakin bolan ýeri, ýaşap ýeren ýeri niremişdik? Awal Müsürmişdik. Müsürde ýaşap ýerlemişdik şolar. Bagyşla ýalňyşdym. Awal Şamda ýaşap ýerlemişdik. Beýtul Mukaddesde. Şu wagt zaman şu Suriýe, şu Ordun, şo wakalara näme diýilýär? Beýtul Mukaddes diýilýär. Musa aleýhissalamyň gowmy awal Beýtul Mukaddes ýaşap beremişdik. Şamda ýaşap beremişdik-de. Ozan wagty ki şo tada Hezreti Ýakup aleýhissalam bar, on iki däne ogly bar. Şolar şo tada ýaşap beren wagtlarynda yzyndan näme bolýar bir açlyk düşýär. Açlyk şo zamanda düşýär Hezreti Musa aleýhissalam, ýagny Hezreti Ýusup aleýhissalam gelýär näme etýär Misre, ol huna satýarlar, zat etýärler. Gelýär Müsürde gul bolup satylýar, soňram patyşa bolýar-a. Şo zamanda açlyk düşen wagtynda şol hezreti Musa aleýhissalamyň gowmy, şol Ýakup aleýhissalamyň oglan uşaklary Şamdan açlyk sebäpli göçüp gaýtýarlar nirä? Müsüre gelýärler. Müsüre gelýärler. O Müsürde-de şol Musa aleýhissalam dessany orta gelýär. Ferowun bar, Musa aleýhissalam bar, gowmy bar, ahyr hulasa kän çekeş-pekeşlerden soňram näme bolýar? Ferowny Allatagala gark etýär. Musa aleýhissalama nijat berýär we şo suratynda Allah tebarek we taala olara hokm etýär ki siz indi gitmeli ýamaşdan öňki ýurduňyza. Nirä gitmeli? Şama gitmeli. Şama gitmeli bolsa, Şamda şo zamanda Omalaka diýen bir güýçli jamaat, Omalaka diýen, Şamy külen ele alypdyrlar diýýär. Allah tebarek we taalaň hokmy bar, Musa aleyhisselamyň gowmy şolar bilen näme bolýar? Jihad etmek bolýar. Ýamaşdadan ýagny Misre gitmeli we şol Şamile bilen Omalaka adamlar bilen jihad etmeli, uruşmaly we şol kafirleri şo taýdan näme bolýar? Çykarmaly bolýar. Ine kem şoň gürrüňi Sure-i Maidede 22-nji aýat, 21-nji aýat, 22-nji aýatda Allah Taala şu taýda getiripdir. Kuran şu form bir kelam, El Kuran yufessiru ba'duhu ba'dahu diýýär. Kuran bir kelam ki ba'dysy ba'dysyny tefsir etýär-de. Ortam bir dessanyň çeti bir ýer sada gelipdir, o galan başga bir ýerde şony gelipdir, şony Allah tebarek we başga ýerde açyklapdyr. Otam şo zady Hazreti Musa aleyhisselam ýa kawm udhulul ardal mukaddesetelleti baryň ýörüň gideýliň diýip aýtdygy-da. Ýörüň gideýliň, baraýlyň Omalahaň elinden şol barahym Şamy basyp almazdan, öwürläp almandan, o näpalam, keteballahu lekum, Allah tarapyndan şu mukadder edildi, bize berjek, we la terteddu ala edbarikum, yzyňyza gaýtmaň, fetenkalibu hasirin, zyýan çekýänlerden bolarys, ýör gideýliň jihada diýip hökm edilende, bular näme diýdi, kalu ýa Musa inne fiha kawmen jebbarin, Güýçli kowum bar beýle diýdi. Heýkelli heýkemli adamlarmyşdyk. We inna len nedhulaha hatta ýahruju minha. Şol özi çykmasa, bizden beýläk jahat diýip giden ýok diýdi diýýär. Fe in ýahruju minha fe inna dahilun. Eger biz şola çykyp gidäse bizde biz barjak, ýogsam biz barjak ýa diýdi. Onsoň şol Musa aleyhisselam leşgeriniň arasynda iki däne hudaýlykly adam barmyş ki, soňra pygamber bolýarlar, Ýuşa bin Nun, Kalib bin Ýuhanna diýýär. Ozam şu iki däne ki soňra pygamber şaýat şo zamanda pygamber bolsun, şolaň arasynda teblig etmän durýarlar. Gala rajulani minellezine ýahafune en'amallahu aleýhima Şu iki nefer näme diýýärler? Udhulu aleýhimul bab şu gapydan giriň diýýärler. Fe iza dahaltum fe iza dahaltumuhu fe innekum galibun Şu gapydan girseňiz siz nejat tapýaňyz diýýär. Alla tewekkül ediň, inäleki imanly bolsaňyz, gel şu gapydan gir nejat tapýaňyz diýip aýdanda-da, olar, Galu ýa Musa, inna len nedhulaha abadan ma damu fiha. Biz hergiz gitmeýäris diýdi. Ha. Näme diýen onda? Fezheb ente we rabbuka, bar sen bilen Hudaýyň gitde urşa diýipdir. Inna hahuna kaidun. Biz şada otyrys, bizden jahat diýen zat han tamam bolma diýipdir. Şonda Hezreti Musa Hudaý tarap ýalbaryp, Hudaýa sygynyp, Ýa Rabbi Alla, men özüme özüm, bir-de şu doganym, bulara men güýjüm ýetenak diýýär. Hum Alla tebarek we taala şo taýda, Kale fe inne muharrametun aleýhim erbeine sene diýýär. Şo Şam, ki şolar bir bereketli ýer, durşy nygmat ýer, bu gün jihad etmeli, Alla tagalaň hökmüne görä bolmaly we şu günki şoşuny etmän olar, fe inne muharrametun aleýhim erbeine sene. 40 ýyllap şolara küllen haram şo diýýär. 40 ýyllap şolaşasak, girip başarmaýarlar. Näme bolmaly? Ýetihune fil ard diýýär Hudaý Tagala. Ýeriň ýüzüni bile sergerdan gezerler diýýär. Baş aýlanma diýen bir zat bar adamda bilýäňmi? Senem ana ol aý bir baryp berendirin, Tehrana hamam bir baryp düşýäň-da, gögüňden gaçan ýaly başyň aýlanýar. Nämäň nämedigini bilmeýäň. Allah tebarek we taala şo tada bir düzçülik bar 20 kilometr diýýär. Kän zat-da däl. Şo Musa aleyhisselamyň gowmy Ki Hudaý Tagalaň aýdanyna görä jihad etmäpdirler we şo tarap gitmäpdirler, ýetihune fil ard erbeine sene, 40 ýyllap Hudaý Tagala şo çölde şular sergerdan edip saklapdyr diýýär. Başlary aýlanypdyr külden. Ertir äwwel soň ýola düşýärler diýýär. Şu düzlükden çykjak, aýlanyp, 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 ýene görse öňki jaýyna dolanýar. 40 ýyllap şo taýda aýlanyp durlar diýýär. Hudaý Tagalaň emri bolandan soňram sen, hamana sen şu wagt öde ýeriň ýüzünde şo biz rahat ýörýäs-de bilýäňmi? Rahatjyk ýörýäs. Oň bir adam şu wagt ýörende şeýle, şeýle, şeýle edip ýörüse, aran, Eý, nädipdir muňa, dälipdirmi näme diýer. Näme, dälipdirmi, bu nädip ýörýär diýer-de. Allah tebarek we taala Kuranda biziň şu yranyp ýörümesizligimiz, dos-dogry ýörümekligimizi Hudaý taala Kuranda biz we alkaýna fil ard ýeriň ýüzüne biz daglar goýduk diýer. Nämeden üçin? Siz yranmaslykdan üçin diýer. Ýa şu ýeriň ýüzünde daglar bolmasa, biz dos yranyp durjak. Ýer sandyraklap durjak, biz hem dogry ýörübem biljek däl diýen. Ýeri biziň dogry ýörümekligimiz-de, gyşarman ýörümekligimiz-de kimden? Allah tebarek we taaladan. Eger şu daglary goýmadyk bolsa Hudaý Taala, hiç kim dogry ýörübem biljek däl ýaly. Her bir zat Hudaý Taalaň elinde. Allah Taala şo tada şunuň küllen başyny aýlap bar ahym, 40 ýyllap şo tada sergerdan bolup durdy. We şo sergerdan bolmaklykda-da Musa aleyhisselam ýene doga etýär bulara. Ýa Rabbi Allah meň gowumym. Ne formalar kabul eder. Düzçülik. Bag ýok, kelewe bolar ýaly. Iýer ýok, içer ýok. Depäňde lap ýapyndap durma gün, gündizinde. Hiç zat ýok. Ýa Alla doga edende, Allah teberek we taala Musa aleyhisselam gowunyň dogasyndan şolara bar ahim ine wadallalna aleýkum depesinden ak boldy şolara kelew edipdir otam. Bulut beter güýçli bolsa sowuk bolýada ýok bir iň mylaýymjak depesinden bulut iberipdir şolara kelew bolupdyr. Ýeriçer näme? Oň ýeriçerden ne bar ahim birä şo bildirçini türkmençede näme diýilýär torgaýmy bildirçin diýýär. Bedene bedene. Bedenemi? Şu bedenäni şolara bol nygmat edip goýupdyr şoň adyna. Hudaý Tagala şony bol edip goýupdyr, niräk barsaň baryp alyp ibermeli, alyp ibermeli diýýär. Men diýipdir bir zat bar, Torenjebin diýip bir bag bolmaly. Şol bag bolup depende kerwen ýatyp boljak bag däl. Şoňa ertirden turalaryna doly diýýär. Şebnem ýalak bir zat, rahatjak ibermeli, guşdan ibermeli. Könek balaklaryny Hudaý Tagala şeýdipdir diýýär ki, oglanlarynyň ulalyşyna görä ulalýardy diýýär eginbaşlary. Şo nygmat diýýär. Gije indi gap-garaňky bolmaly-la, Hudaý Tagala bir olakan nur depede goýupdyr diýýär, aýdan başga hemme ýer ýap-ýagty bolupdyr diýýär-de. Şu bir Hudaý Tagala şo sylapdyr, emma bular näme edipdirler soňra? Şu nygmat berlen nygmatynyň gadyryny bilmäni Hudaý şo hökm edipdir, aga endaza iýiň şulardan, zahyra etmäň, basyryk goýmaň, ertinki diýmäň diýipdir-de. Olar ýene-de şol Hudaý Tagala aýdanyna durmany, şol ýaňky bedeneden, belderçinden, zatdan edafa özlerine alyp, soňram bi gazaly zatlar fasyt bolmany durdular diýýär-de. Şo pulum özlerine zulum edipdirler diýýär. Indi şu şo zaman nygmatlar-da bilýäň. Hom öwläkde bular suwsaýarlar. Suwsanlarynda bulara suw gerek bolýar. Allah Tagalaň emrine Musa aleyhissalatu Allah Tagala daşa ur diýýär, daşa urýar. Ýakup aleyhissalam on iki däne oglan-uşagy bar. On iki däne oglan-uşagyň her gaýsynyň tüzägine suw açylýar. Daşdan ýol açylýar-da. Haý, on iki däne çeşme, her gaýsy bir gapdal etýär, her gaýsy öz suwuň zadyny bilýär. Şu wagtda şu Musa aleyhissalam şu wagt gowumyna şu wagt nygmat berilipdir diýende, şu wagt biziň-de şu bar nygmatlarymyz bar ahym, şo zamanyň patyşalaryndan kem däl, görýäňmi? Olaňka eger nur goýlupdyr, depesinde gije garaňky bolmasyn diýip, gözde gijäň bolup durşuny görseň, gündiz ýaly. Olaňka eger çeşme ýaňky mojize suratynda daşa urupdyr, onki däne çeşme açylan bolsa, her çeşme biziň öz öýümizde. Suw içjek bolsaň depäňden, içjek bolsaň lar suw bu gapdalda. Ýöne eli ýuwma suwa bu gapdalda. Bilýäňmi? Ýag çal diýseň bu gapdalda. Lawaş suwy diýseň bu gapdalda. Ýene nygmat, gyzgyn diýseň inäde eken. Gyşyň küler diýseň malahym ol ozaýdy. Ýani şejere Hudaý Taala bize-de gaty nygmatlary bergdi ýani şolaňkyň şo jür nygmatlaryna geň galýasa bilýäňmi? Şu nygmatlar şo zamanyň patyşalarynda ýokmuşdyk ýani. Ferownyň hakynda gelýärde şama näme şeýle ýel urjak bolsalar doly bir nefer iki nefer şeýdip durmaly şoňa ýel urmaly. Emma biziňki ondan güýçli. Bir dökmän basýaň hol halanyňda duw. Kepde ýok gürrüň diýýär. Peňke tirlenip dur, suw bolsa şarlap dur, ot bolsa lawurdap dur, näme nygmat diýseň, Hudaý Tagala bize-de berýär. Terjimesini aýdyp bereýin indi. Şu ýaňky beýabany tih diýýär. Tih diýen sergerdany. Sergerdan bolýarlar şolar şo tada. O pygamber Hudaý Tagala öz ummatynyň hakynda aýdypdyr-da, Meň ummatym her wagt ike izä terektumul jihad diýýär. Her wagt siz jihad etmeklikden el çekseňiz, jihad diýýänleriň iňki aňry başy kafirler bilen gylyçda uruşmaklyk. Ondan bärde kän jihadlar bar, eliň bilen jihad etmek bar, galam bilen jihad etmek bar, malyň bilen jihad etmek bar, öz nebsiň bilen jihad etmek bar. Her wagt iki eý ümmaty Muhammet siz jihad etmekligi terk etseňiz we şu forum sygyrlaň guýrugyndan tutsaňyz ýagny dünýä ýabyşsaňyz Allah Tagala size şeýle bir zillet musallet eder ki şondan çykmarsyňyz ta zamany ki şu öwrüläp şu diniňize gelmeseňiz diýip pygamberimiz. Ki şu günki günde biziň başymyza enheme zilletler bar başymyzda. Ýa sen şu günki marahym ýeriň ýüzünde dökülýän gan köplenç musulmanyň gany nagadyr? Şularda näme derekdi ki ummat şu günki gün jahat wezipäni küllen terk edip. Jahat şejere bir din ýolunda zähmet çekmek biziň aramyzda bir geň zat bolugly. Bir adam dili bilen jahat etse nädip ýa diýerler. Näme? Saňa ýetdim diýerler. Şejere biz yza gaýdygyly ha. Näme? Bir adam maly bilen jahat etse nädip ýaryn diýerler. Seň boýnuňa düşdüm diýende. Biri özi bilen jihad edip sünnete mutabyk boljak boljak bolsa, nädip ýersiň diýe, heniz ir sendendir diýe-de. Küle jihad etmeklik, zähmet çekmeklik-ä jaýynda dursun, biri şol alada girse öz hakynda, daş-töweregiň hakynda şoňa at dakyp başlaýar. Wazallalna aleýkumul gamam, bize Allah size kelew etdik, aleýkum sizlerden çüým el-gamama bultny, We enzelna aleýkumul menne wes-selwa we enzelna inderdik aleýkum sizden ýaňa el-menne ýaňky torenjebin ýaňky şol şebnem ýalyk zady wes-selwa ýaňky bildirçin näme boldy bedenäni Kulu min taýýibati ma razaknakum olara Allah biz aýtdyk diýýär kulu siz iýiň nämeden? Min taýýibati ma razaknakum arassa zatlaryny ki bizde ryzk edip berdik, ýöne üýşürmelilerden, ertire zahyra etmelilerden, basyryp goýmalylarden. Emma bular şeýdipdirler, Allah Tagala näme diýýär? Ve ma zalemuna bize zulum etmediler diýýär. Welakin kanu enfusahum ýazlimun. Olar kime zulum etdiler? Özlerine zulum etdiler diýýär. Bu bir gazyýaň bir tarapy. Soram 58-nji aýatyň hakynda mufessirler muhtelef bolupdyrlar. Şu aýatyň sebebi nuzuly diýen ýalak şu näme hakynda diýipdir. Muhtelef aralar bar, bize oň bir ýani parhy ýok ýani haýsyny tutamyzda-da bize gerekli gürrüň şuň içindäki gürrüň. Ha, Hudaý tebarek we taala şol Musa aleyhisselamyň kowumyna ýamaşan hökm etýär, bir şähre girmeli bolýarlar. O şäherde jeň edilipdir, jihad edilipdir, kafirler bilen basyp alnypdyr. Indi siz şu şähere girjek bolsaňyz, näparum girmeli? Siz şoňa gireňizde doga etdäň giriň. Bizi bagyşla diýip giriň. Goşa suratynda bar ahym. Şu suratyň nygmatyny sen artdyrjak diýipdir. Emma bular näme etýärler? Bular gelýärler şu şäher Äriha diýip-de aýtýarlar. Äriha diýen bir şäher ýa Beýtul Mukaddes diýip aýtýarlar. Şu şähere girmeli bolanlarynda Allah Taala sežde etýän giriň diýýär-de. Bular näme etýärler? Hä, türkmen buna ters meslek diýýär-dä bilýäňmi? Bu bitip düşümsiz bir zat edýär, dogry ters etýär. Olar sežde edip girmekdir şu şähere Hudaýa şükür güzar edip, olar gaýtam götünjekläp girýärler. Onam Wakulu hitte, ýa-da biz bagyşla, bagyşla diýip girme bolupdyr. Ony hinte, hinte, bugdaý, bugdaý diýip giripdirler diýýär. Hitdäň ýeri. Geň zat dälmi? Ýehud şijire millet ýaly. Adam bir zat bolsa, aý palanyň aý aňyrsy ýok ahym ony diýmeýärler näme? Şu biziň atalarymyzyň, kakalarymyzyň, ötenleň-geçenlerimiziň gawulygy biziň neslimizde kän parh bar. Şoň eseri bar. Enäň gawulygy, ataň gawulygy, kakaň gawulygy oglan guşaň gawy bolmaklygyna gaty bir täsir güzar etýär. Ol wagty ki Hezreti Musa aleyhissalatu ýaňky ol Hezreti Hyzyr bilen ýoldaş bolanda ol diwaryky örmeli bolýarlar, örýärler. Şoň aşagyna gyzyl, kümüş zat gömügirmişjik. Allah Tagala näme diýýär? Ve kâne ebûhumâ sâliha, iki sany ýetim oglanyň gyzylyny şo taýda gömüp goýupdyrlar. Atalary gawy adamdy şoň diýýär-de. Şu atasynyň gawulygy nämä sebäp bolýar? Hudaý tebarek we taalaň oglan guşagyny-da şol nazar-rahmata salmaklyga sebäp bolýar. Atasynyň eden dogasy bar, eden haýyr-hesenaty bar, Hudaý tagala ýalbaran ýeri bar, şo form bir gawulyk bar. Emma şu ýehud diýen milletde-de Hudaý saklasyn köpden-köp pygamber öldüren millet şular. Pygamber öldüripdir atly adam däl bilýäňmi? Otam şulaň ganynda diýen ýalak, şulaň süňkünde diýen ýalak gaty bir Erbetlik ýagdaý bar ýani. Weýz kulna ýatlaň ol wagtyny ki bize Alla aýtdyk, Udhulu giriň hazihil karýe şu şähere, Beýtul Mukaddes bolsun ýa Eriha bolsun, aýtdyk diýe şolara, Fekulu minha baryň şondan iýiň, haýsy haýsy şi'tum her ýerden, ragadan köpden köp, halan zadyňy iýiberiň diýip aýtdygy. Wedhulul bäbe sujjede ýene şu şähere girme bolaňyzda, şoň gapysyndan näporym, sujjeden sejde sejde edip giriň. Wekulu hittatun, aýdyň, Hitta, ýa Alla bizi bagyşla, bizi bagyşla diýip giriň. Osam näme etjek diýýär Allah Taala, Nagfir lekum hataýakum, siziň günäleriňizi biz afu etjek, we senezidul muhsinin, gowulyk etýän adamlaryň-da padaşyny Allah Taala artykmaç berjek diýýär. Şo şähere girmek bolanlarda sežde edip girmek bolupdyr-la. We ikilenjende hitta diýmek bolupdyr, bagyşla ýa Alla bagyşla. Hittäň bir tefsiri La ilahe illallah diýip gir diýipdirler diýýär-de. Emma bular näme etdiler diýýär. Febeddelellezine zalemu tagýyr berdiler zalymlar kawlan ol bir kefi ki Hudaý Taala şolara aýdypdy gaýrallezi kile lehum olara aýdylan kepden başga bir kefe kefi üýtgetdiler hittäň ýerine näme diýdiler hinte diýip aýtdylar diýýär. Fe'enzelnâ alellezîne zalemû olary ki zalym zulum etdiler, Alla ta biz inderdik şolar zalymlardan ýaňa diýýär, rizzen minessemâ zulum edenler barmyş aralarynda, gawy adamlar-da barmyş, hemmesi deň dälmiş ýöne. Şolaryň depesinden Hudaý Taala zulum edenleriň başyna näme etdik diýýär, rizzen, taun iberdik diýýär. Taun wagty ki bir ýere gelýär, teleke adamlara azap bolýar, gawy adamlara rahmet bolýar, eger ölse näme bolýar, şehitlik dereje berjek diýýär. Fe'enzelnâ pes biz Alla inderdik alellezîne zalemû şu zalymlardan ýaňa rizzen minessemâ taun iberdik azap iberdik asmandan näme derekdi Hudaý Tagala zulum etdirmi ýok bimâ kânû yefsukûn diýýär fisk edenligi derekdi Hudaý Tagalaň aýdanyndan çykanlygy derekli diýýär bilýäňmi. Hudaý Tagala aýdandan çykan. We bima kanu ýefsukun, fasyk bolanlygy diýip diýýär-de. Fisk diýýär. Fasyk bolmaklyk iki form. Şu wagt iblisiň hakynda Kuranda gelýär, Fefeseka an emri rabbihi. Fefeseka. Feseka diýen çykdy diýdigi. Ferowun ýaňky iblis nämeden çykypdyr? Imandan çykypdyr ýagny. Adamyň çykmaklygy bar, bir wagt Hudaý Tagalaň taatyndan çykmaklyk bar. Bir wagt Hudaý Tagalanyň aýdan imandan çykmaklyk bar. Aýdan imandan eger iblis ýaly bir adam çyksa, diniň haýsy birini inkar etse oňa näme diýerler? Fasyk bimany kafir bolýar şonda. Emma ýok, Hudaý Tagalaň haýsy bir aýdan etaatyndan çyksa, inkar etmän çyksa, oňa näme fasyk bimany näme bolýar? Günah kebirä murtekep bolan adam bolýar. Onsoň şoň hakynda Hudaý Tagala şulara başlaryna bela inderdik, taun inderdik, näme inderdi? Bimä kanu ýefsukun, eden fysky derekli diýýär. Ýigrimi dördünji aýat, Sure-i Tobaň barda oky, Hudaý Tagala sekiz zat ummaty Muhammede sanapdyr. Sekiz zat. Şu sekiz zatdan biz-de geçmesek, Allah tebarek we taala Kuranda siz fasyk diýýär. Ýagny Hudaýyň aýtýany nädir? Hudaýyň aýdanyndan çykygyl diýýär. Tekki zat näme bolýar? Kul in kana abaukum aýt ummata Muhammed şu ummatyňa in kana abaukum eger siziň atalaňyz we abnaukum oglan-uşaklaňyz we ihwanukum doganlaňyz we azwajukum zenanalaňyz we aşiretukum taýfaňyz we amwalun iktaraftumuha kesp eden mallaňyz we tijaratun tahşawna kesadaha Ol bir tejaret ýyl gorkýan üçin kesat bolmaklygyndan we mesakinu tarzawnaha gowurýan jaýlaryňyz şu sekiz zat şu. Hawa näme ýa-Allah? Ahabba ileýkum minallahi we rasuli Allah bilen pygamberden siziň ýanyňyzda söýgüliräk bolsa diýýär-de. Ata söýülýän zat, oglan-uşak söýülýän zat, ene-ata söýülýän zat, mal-gara söýülýän zat, jaýyň söýülýän zat, oglan-uşak söýülýän zat, zenana söýülýän zat. Emma şu söýgüli zatlar Ahabba ileýkum minallahi we rasulihi, siziň ýanyňyzda mähbubrak bolsa, Hudaý bilen pygamberden, näme diýip aýtdygy? Ýagny şular saňa sebäp bolsa, Hudaýdan hokmuny döwdürmeklige, şerigaty depelemeklige. Ondan soňram, we jihadin fi sebili, Allaň ýolunda zähmet çekjek bolýaňda, şu dogan-gardaşyň alyp galýar seni. Aýalyň alyp galsa seni, mal-garan senden alyp galsa, Hudaý seni näme etýär? Tehdit etýär we-de, Feterabbesu, bulaň başyna azap gelipdir. Feterabbesu pes gözleşiň, hatda ýe'tiýallahu bi emri, Allah öz azaby bilen geler diýýär. Bular fysk edipdirler, başlaryna näme geldi? Taun indi. Allah Taala ummaty Muhammet aleýhissalamy tehdit edip dur. Eger şu sekiz zatdan siz Allah razy bolsun geçmeseňiz, feterabbesu pes gözleşiň, hatda ýe'tiýallahu bi emri, Allah öz azaby bilen geler diýýär. Yzynda näme diýýär? Wallahu la ýehdil kawmel fasikin. Allah fasyk kowum hidaýat etmez diýipdir. Wada bulara fasyk diýişi ýalak, ummaty Muhammet sallallahu aleýhi we selleme-de şu sekiz zatdan geçmeseň näme diýipdir? Fasyk diýipdir, bilýäňmi? Ýene Hudaý Tagalaň aýdanyndan çykan. Wallahu la ýehdi diýipdir-da. Towfyk bermer diýip aýtdygy diýýär. Allah hidaýat etmez, fasyk kowumy diýýär-de, ýene towfyk bermer diýip aýtdygy. Ýene wagtyky biz şu daş-töweregimizdäki zatlary haýsy bir ýerde toýumyzda, ýasymyzda, miras bölüşmekligimizde, haýsy bir ýerde şu ýaňky tekgi sanalan zatlary Hudaý bilen pygamberi öňe tutup-da şerigat depelesek, Allah tebarek we taala meň azabymy gözleşiň, azap bererin diýipdi we size towfyk-da bermerin men diýýär. Nämä towfyk berjekkä? Ösmeklige towfyk berjekkä. Imanyň gawilanjakýa, ahlagyň dogrulanjakýa. Soňunda näme bolsa, bolanmy diýýän. Onsoň şu taýdan bar ahyn, şo sepgide gaty gaýym durmaklyk gerek. Ýene bir nokta bar şu taýda. Hudaý Tagala bir taýda we kulu hittatun diýipdir da şulara. Beýdämi? We kulu hittatun bagyşla diýip aýt diýipdir da. Bulaň ýöne hinte diýipdir da. Şu gün ummata Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem Allah Tagala Kuranda ud'uni diýipdir. Meni Allahny çagyryň diýýär-de. Bular näme diýýär? Ýa Behewetdin, ýa Halet nebi diýýär. Maksadymyz Hudaý diýýär. E şeýle bir zat, şi meňzeş dälmi şi? Näme? Olar Hudaý hitte diýipdir-de, hinte diýýärler. Olar külen lafzyny üýtgetdirler, manysyny üýtgetdirler. Biziňki-de şu wagt türkmen ili arasynda Nauzubilla, Hudaý Teala Ud'uni, meni Allahny çagyryň diýip dur. Estejib lekum, ýa Allah, ýa Rahman, ýa Kerim diý diýip dur. Biziňkiler näme etýär? Ýa Behawetdin, ýa Halat Nebi, ýa Resulullah, ýa ýene bir zat diýip dur. Näme? Hem lafz üýtgegli, hem mana üýtgegli. Näme diýip? Niýetim dogry diýip. Nälekin ol öýe geçemde köke diýseň kökedeýin. Dördünji jilt Hulasyl Fetawa diýip bir kitap bar Hanefi mezhepde. Şoň gapdalynda Mejmuatul Fetawa bar. Şoň dördünji jildinde 334-nji sefesinde, 333-nji sefesinde Allame Leknewi rahmetullahi soraýar Allah. Şu diýýär, Hindustandan sorapdyr-da, biziň aramyzda nagadarlar bar, şu turanda oturan ýa Resulullah, ýa Resulullah diýip durýarlar diýipdir-de. Şuň hakynda näme diýýän diýipdir. Hudaý Tagala imanly adamlar Kuranda ýezkurunallaha kyýama. Allany dik durkada Allah diýerler, we kuudan otyrkada Allah diýerler, we ala junubihim gyşaranda Allah diýerler. Imanly adamlar, akylly adamlar Hudaý Tagala şeýtýärler diýýär-de. Biziň aramyzda nagadarlar bar diýýär, oturanda oturan ýa Resulullah diýip aýtýarlar diýýär. Biziň aramyzda ýa pirim diýip durýarlar-da bar. Oturansoň ýa pirim diýýär-de bilýäňmi? Onam Allah Melek Newi rahmetullahi şu dördünji jildinde Hulasly Fetawaň haşiýesinde 335 sefesinde näme diýýär? Şu diýýär hindulaň adaty diýýär-de. Musulmanlarda ýok zat diýýär. Hindular şu oturanda turanda öz mäbutlaryny, öz hudaýlaryny çagyrýan, öz ýaşaňa meňzeş sylagly adamlaryny çagyrýan. Emma ümmaty Muhammet sallallahu aleyhi ve sellemde şu gün bilimsizlik ýerden Görseň oturany turany ýa Resulullah, ýa Resulullah diýýär bilýäňmi? Sen pygambere muhabbetiň bolsa salawat iber. Şeýle dälmi? Salawat iber sen. Allahumma salli ala Muhammed we ala ali Muhammed diýip salawat iber. Emma oturan turma ýa Resulullah diýmeklik dogruja Kuranyň özi aýdan zadyna ters şey. Dogruja Kuranyň aýdan zadyna ters. Oň Kuranyň aýdanyna ters tapgytda bar bizi etikadymyza girse, bi gaty bir erbet ýagdaýy biz okajak ýani. Gynansakda şoly-da şo zamanda o geçenki dersde geçdi men hadys okadym haftada şol ýahudile mesihile haýsy bir ýagdaýa düşen bolsa sizde düşjek diýdi pygamberimiz. Ha, garş bu garş, gez be gez, hatda şola bir däne geçeminiň-de deşigine giren siz-de girersiňiz, girmekde aladada bolarsyňyz diýdi geçenki dersde. Eýni şoňa meňzeş Şuda gynansak-da, şeýle bir erbet ýagdaý biziň aramyzda döregünýär. Onsoň soňram ýene diýýän dessanyň yzy Musa aleyhisselamdan suw dileýärler. We iz istasga ýatlaň ol wagtyny ki istasga Musa aleyhisselamyň kowmy suw talap etdiler. Ýa Musa suw sap dus diýdiler. We iz istasga Musa li kawmihi ol wagtyny ýatlaň ki istasga suw talap etdiler Musa aleyhisselam Musa aleyhisselam öz kowmundan Gidýär Musa aleyhisselam, gowy Musa aleyhisselam aýtýar, Allah tebarek we taala-da bi oturyp-da näme etýär? Musa aleyhisselam ýalbarmaga durýar. We iz istasga Musa li kawmihi ýatlaň ol wagtyny ki suw talap etdi Musa aleyhisselam öz kowmundan ýaňa, Fekulna drib bize Allah aýtdyk diýe eý Musa, idrib bi asakel hajar öz elindäki asaň bilen şu daşa ur diýdiler diýe. Fenfejeret minhu isnete aşrete aýna, fenfejeret diýen ýaryldy diýen manada, rawan boldy, akyp akdy, minhu isnete, şol ýaňky daşdan, aşrete aýna, onki däne çeşme diýdi. Kad alime kullu unasin meşrebehum, näme üçin onki däne boldy? Ýaňy geçen gürrüňlerde geçdi. Ýakup aleýhissalam oglan şondan onki däne adam barmyşdyk, onki däne jemaatmyşdyk, her gaýsynyň başlygy barmyşdyk, her gaýsyna jüdägäne suw açylypdyr şonda. Kad alime kullu unasin meşrebehum, Her bir taýpa, her bir adamda näme etdi? Öz akarlaryny, suwlaryny diýýär, şodan bileli diýýär. Olara emr edilip durasaň, Kulu weşrebu min rizkillah, alyň, iýiň, içiň, Allah Tagalanyň bereninden kulu iýiň, weşrebu içiň min rizkillah, Allanyň beren ryzkyndan, we la ta'tew fil ardy mufsidin, ýeriň ýüzünde fesat etmäň diýipdir-de. Ýeriň ýüzünde fesat. Fesat diýenleri näme? Hudaý Tagala pygamberiň aýdanyna ters gitseň, Şoňa näme diýerler? Fesat diýilýär. Ýaňky Aýatul Kürsiň yz ýaganda bar-da, Aýatul Kürsiň yzyndaky aýaty okaýsaň, Femen ýekfur bit-tagut we ýu'min billah fekad istemseke bil urwetil wusga diýýär Hudaý. Öňçä bolsa kufr bit-tagut bar. Femen ýekfur bit-tagut diýýär. Tagut diýerler näme? Hudaý bilen pygambere ters zady kufr etmeklik. Inkar etmeklik. Ondan soňra, Ve yu'min billah, Alla daýanmaklyk. Allaň aýdanyny tutmaklyk näme? Fekad istemseke bil urwetil wusga. Gaýym tutgyn tutugul diýýär-de. Emma şu bunu türkmen dilinde näme bolmaly? Metjide gelse-de gelýär, ile görä bolubermelidir diýýär-de. O taýda tagut ýaty ile görä bolmaklyk diýip, dine mukabyl, halka görä bolmaly diýip, Halyka ters bolup, şu her bir Hudaý bilen pygambere ters zat näme? Tagut diýilýär. O zaman biz eger imanymyzy dogrulajak bolsak, öňçä o-da La ilaha Illallah bolmaly. Öňçe elahaý batyl bar. Batyl höküm berýänler bar. Batyl ýol kökezýänler bar. Batyl toý tutdurjak bolýanlar bar. Batyl ýas tutdurjak bolýanlar bar. Batyl egin-baş geýdirjek bolýanlar bar. Batyl barasyndan gulak asdyrjak bolýan zatlar bar. Haýsy bir batyl bolsun, fark etmeýär. Femen ýekfur bit-tagut, öňçe şol Hudaýa şerigatyna ters zatlary inkar etmeli. Ondan soňam, we ýu'min billah, onsoň Hudaýa daýanmaly. Hudaýyň aýdanyny tutmaly. Oňam näme bolýar? Fekad istemseke bil urwetil wusga. Gaýym tutgyny tutan adam bolýar. Ýagny, şu gün storyda şaýt bar bolsun, bir nukta dos oglanlaryň biri goýupdyr, beter hoşum gelip men şony story goýdum. O diýipdir-de, Allatagalaň tutgusynyň gaýymlygy möhüm däl diýipdir-de, onuň tutgusy gaýym diýip. Gaýym tutmak möhüm diýipdir-de. Allatagalaň tutgusy ki, Kuran bolsun, sünnet bolsun gaýym zat. Ol hiç wagtda gurjak, gyryljak zat däl. Ýöne gürrüň hem şoň gaýym tutmada bar ýagny. Gaýym tutjak bolsaň näme etmeli? Femen ýekfur bit-tagut. Öňçä şo Hudaý bilen pygamberi ters zady inkar etmeli. Kabul etmeýän diýmeli. Çemesinden barmaly däl. Gewräňi çekmeli, ozam we ýu'min billah, oam Allaha daýanmaly. Ozam Allaha görä bolmaly. Şo biz öz dostlugymyzda-da şeýle-dä. Şo öz dostuňda sen bolsa, biri sen bilen dost boljak bolsa, öňçä seň duşmanyňdan göwräni çekmeli bolar. Osam saňa dostluk etmek bolar ahym. Haýsy bir dost ýeke gelip öňçä meň duşmanymdan göwräni çekmäni, o bilen-de gezjek bolsa, men bilen-de gezjek bolsa, şo dostluk kabul edilermi? Eýnen şo suratynda bolsa, fezaýy mejazy bolsun, fezaýy hakyky bolsun, batyl kanallardan, batyl şebekelerden, batyl dostlardan göwräni çekmeli, Osam Hudaýa ýapyşsaň, ohm Hudaýyň welisi bolýarsyň. Ýogsam, o dostlugy Hudaý Tagala kabul etmeýär diýýär. Bilýäňmi? Lä ilähe illallah-da. Lä ilähe öňçe ilahaý batyl bar, ma'budany batyl bar, hökümranany batyl bar, dustany batyl bar, bilýäňmi? Refigany batyl bar. Öňçe şu lä ilähäni gaýym tutmaly, illallah ohm ýapyşmaly. Şony eger etsek, osam biziň imanymyz gülmegini ötüp gitjek. Oň Hudaý sen seň maňa dostuň bolýar bolýar. Allata biziň öz weliý serperestimiz bolýar ýani. Beşer diýgen näme? Allahu weliýullezine amenu haçan bolýar şol bar ahim biz öňçe taguta kofr etsek ýani. Ýaňy üçüge oturyp okaýdyk da ode eliň gowşurypdyň we nahlau raha etjek we netruku terk etjek kimi men ýepjek ýaly her kim saňa ters bolsa biz bizardyr sa diýen bolýar. Arada bir günäkär bolmak bolýar adam birden ünsüň beraýaň haýsyr batyla gözdaýaň Bilýäňmi? Çalamjak dolanmaly. Çalamjak yzyňa gaýtmaly. O ynsanda bolýan zat. Emma şol kalben, fikren, ruhen, jismen, hanabadeten, şoglen her bir zat taýdan öňçe we nahlau raha etýäs, we netruku terk etýäs, men ýefjirk ýaly her kim saňa ters bolsa biz bizardyr saýarlar. Şul işi biz etmesek bara Hudaý Tagalaň welisi bolup bolmaýar ýöne. Takwa bolmaly diýýärler şeýdemi? Takwa diýenler günäden gaçmaly. Günähe meňzeşden gaçmaly-da. Şo bolmasa Allatagala mededini gat etýär, nusretini gat etýär ýagny. O bir dessan aýtdym-a men bir tarap. Şi bazar mahy furuşanda biziň bir owal bir ýoldaşymyz bardy. Gözi ýaşly, täheçjütli, hawa, ýalbaryp ýüzi-gözi nurany. Onuň özi maňa bir tarap gürrüň berdi. Bazar mahy furuşanda şeýdip barýardym diýýär. Onuň balyň ysy geldi diýýär-de. Balyň etegini ajap şara çekip durlar. Şeýle gözedim diýip balyk şara çekip durlar diýýär. Oň gel, gel, gel diýdiler diýýär. Oň şeýle gözedim diýýär, arak da bar meýdiň üstünde diýýär. Gel, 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 bir içimden bire gitme diýdi diýýär. Onda-da gitdim diýýär. Baryp diýýär, şondan soň birçe logma iýdim men diýýär. Aragyny içen zady ýok hi. Amma Allah hon diýýär, şo birçe logmany iýdim diýýär. Tamam boldy diýýär. Ýagny göz ýaş-da gurydy menden diýýär. Aglap bilemok indi diýýär. Täçjit-de fut boldy menden diýýär. Hemme zatdan galyň diýýär. Näme diýip oýda Hudaý Tagalaň söýmeýän ýerine barsaň, Hudaý Tagala näme etýär bilýäňmi? Rahmatyndan sawamaty bar. Onsoň şo taýdan şo şo boda gaty gaýym bolmaklyk gerek ýa. Wa iz istasqa Musa li kawmihi ýatlaň ol wagtyny ki Ýagny suw talap etdi Musa aleyhisselam öz kowmundan ýaňa, Fakulna bize Alla aýtdyk, Idrib, wur, bi'asakel hajar, öz asaň bilen şu daşy, Fenfejeret, şondan raban boldy akdy, minhu isnete aşrete aýna, şol daşdan onki däne çeşme, onki däne ýolbarasy suwdan açylyp gaýdypdyr. Kad alime kullu unasin meşrebehum, her bir jemaat bilipdir öz suwuny, Kulu weşrebu min rizkillah aýdylypdyr iýiň, içiň şul Allanyň ryzkyndan, we la ta'sew bolmaň fil ardy mufsidin ýeriň ýüzünde fesat etýän bolmaň diýipdir. Hawa, onuň şu taýdan bar ahim şoňa gaty gaýym durmaklyk gerek. Wede Hudaý Taala ýakynlyk bar-a, kän namaz bilende, kän arada bilende, kän zikir bilende, şularyň hemmesi gerek. Ýöne şuň asly gerek zady näme? Şo Hudaýdan söýmeýänden göwräni çekmeli. Mufsitlerden göwräni çekmeli. Ähli bedgatdan göwräni çekmeli. Şerigata terslerden göwräni çekmeli. Binamazlardan göwräni çekmeli. Bihejaplardan göwräni çekmeli. Salam, salam, Essalamu aleýkum, waleýkumessalam. Bir wagt toýuna, gawy toý tutsa barsaň bararsyň. Ýasyna bararsyň. Şeýle, emma şol adamlar bilen gatnaşmak, oturyşmak, duruşmak şu Hudaý Tagalaň nazar rahmatyndan adamzady düşürýän zat. Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Hawa, eger alfazy hadys ýadyma düşse, Amaru bil ma'ruf. Hawa. Ýagşa çagyryň diýýär. Wenhew anil munker. Telekiden-de gaýtaryň diýýär. We la ta'tirun alal hakki atra. Haka çeke-çeke getiriň diýýär. Hawa. Eger ýagşa çagyrmasaňyz, ýamandan gaýtarmasaňyz diýýär, şolaň-da şo suratynda şolar bilen arasynda rahatjak gezasaňyz diýýär, maňa näme diýip diýýär, Beni Ysraýylyň, Beni Ysraýylyň kowmunyň başyna iki däne pygambaryň dilinden Alla lagnet edipdir, şolaryň başyna lagnet geçýär, siziň-de başyňyza lagnet iner diýýär Hudaý Tagala. Sure Maidede gelýär-de. Lu'inellezine keferu ala Lu'inellezine keferu min Beni Israila ala lisani Dawuda we Isa ibn Meryem. Isa aleyhisselam Dawud aleyhisselam dilinden lagnet edilipdir. Näme üçin? Zalike bima asaw. Günäkärçilikde gelýärmişdik. We kanu ýa'tedun, Hudaý Tagalaň hududyndan tejawuz etýärlermişdik. Kanu la ýetenahewne an munker diýýär. Tenekeden gaýtarmaýardylar diýýär, bilýäňmi? Waý bahal ol adam eke teneke bilen baryp bile otursa, gyjakda bile otursa, dutarda bile otursa, arakçan bilen bile otursa, tirýekeş bilen bile otursa, bilýäňmi? Şoňa meňzeş haýsy günäden bilen sen bile otursaň, şu Hudaý Tagalanyň malahym lagnatyny başymyza getirjek zat ýene. Dost dost mamla ras. Şeýdämi? Sen şu atamanýaň korona geldi diýip biz nagadar habardar bolduk bilýäňmi? Nagadar habardar bolundy. O-da çoparyň ondan millionça barabar günä, ýagny bela eke biziň başymyza gelmeklige belaň beter ýagny ýakyn gelýär ýagny. Şo taýdan inşallah taala şo zatlara gaty gaýym durmaklyk gerek. Ýagny ybadatlarymyzyň hemmesi bir ýeri Hudaý Tagalaň ters bolup duran zatlardan gewräni çekmeklik-de näme? Bir ýeri. Asyl şy bir ulakan terezi bar, terezi bilýäňmi? Şu wagt Hudaýa ýakynlamaklygy bir tereziň iki däne keffesi bolsa, birini sogaplamyz etmeli bolsak, biri günänden gewräni çekmeli bolsak bara, şu günäden gewre çekmeklikde iň ulakan zadyň biri näme? Günäkärler bilen bile gezmesizlik. Günäkärler bilen bile oturmasyzlyk. Hol, at çapgyda baryp darahym, öýden göwnek galdyryp menä näme diýýär, gumar oýnamak diýýär-de, bilýäňmi? Men gumar oýnaýaryn, bile duň-da sen. Sen şony emeli täýit edip dursuň, bilýäňmi? Şon ýalak ýerli adamy Allatagalanyň nazar rahmatyndan düşürýär adam. Alla hemmämize towfyk bersin. Inşallah galan dersi inşallah indiki dersde. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.